Sunğutun, medeniyetin ösön güllän yerini, agdybirlik, halallyk, iň esasy zat, ýaşaýyş durmuşymyzda parakatlyk ýaýbagyna. Türkmen medeniyeti diňe bir ýaşaýyş durmuşymyzda oňyň täsir etmän, ýetim onuň ösüp gelýän ýaş neslin ilmli, bilimli, adamkärçilikli bolup ýetişmegine, watan söýjülük ruhunda terbiýelenmegine ornu urudur. Öz raýatlarynyň awadan durmuşy, bagtyar geljegi, hyjubly zähmet çekmegi baradaky aladalar bilen taýsyz tagalla edýän hormatly prezidentimiziň sakawatly kalby merdany halkymyza çeksiz söýgüni bagşlaýar. Öz halky üçin gije gündüz alada edýän, watan şöhratyny dünýä dawralandyrýan hormatly prezidentimiziň tutumlary bagtyn görjegi gowlukdan bolsun. Gahryman arkadagymyzyň jany sag, ömri uzak bolsun. Watanyň şöhraty eleme ýaýlan, ýollar öňe ediz arkadag bilen, yürekleň üçmejek töründen söýlen, ýollar öňe ediz arkadag bilen. Arkadagym bilent işleň başynda, halkymyz gol berýär degire daşynda, ruhumyz bilentde köňül hoşunna, ýollar öňe ediz arkadag bilen. Watan halkymyzyň täji hem tagty, odolundan ykbal berdi bu bagty. Aşgabatym dost doganlyk paýtagty, ýollar öňe ediz arkadag bilen. Ýurdumyz bar, gözel ýurtlaň ajaby, mehmanyna giňden açýar gujogy, berkarar döwletiň bagtyar çagy, ýollar öňe ediz arkadag bilen. Jan watanym diýe arkadagymyz, watana gurbandyr ýürek ýagymyz, belentde parlaýa ýaşyl tuğumyz, ýollar öňe ediz arkadag bilen. Hormatly prezidentimiziň aýgytly ädim, şükür bagşy, magtymguly, mukamyň siri we beýleki filmler, kino sunugatynyň nusxawy eserlerini öwürlüp, türkmen kalbyny, edim gydymyny, däpde surlaryny dünýä ýaýmakda bahasyna ýetip bolmajak işleri bitirdi. Türkmen kino sunugatynyň güllä ösmegine uly goşun Alty Garliýew, Baba Annanow, Artyk Çallyýew, Ata Döwletow, Hummut Müllük ýaly dihinli kino ustadlarymyzyň adabry bütün dünýäde meşhurdur diýen sözleri milli medeniýetimizde, sunugatymyzda bolan duýsanjyň artdyrýar. Mehriban illeşler, biz şu gepleşigimizi Türkmenistanyň sunugatda at gadanyn işgäri Muhammed Söýünhanowyň dürüdüjüligine başlaýar. Muhammed Söýünhanow 1936-njy ýylda Ahal vilayatynyň Kaka etrabynyň Duşok owasyna dogulýar. Onuň çağalyk döwri watançylyk urşunyň gadaply döwrüne gabat gelýär. Şol wagtlar Kakasy Söýünaga, oglum okuwyny tamamlata, ony mal lukmany ugurundan okudarnyp arzu edýär.
1942-nji ýylda bolan yer titremesi sebäpli Aşgabatdaky Lukmançylyk ugrunyň okudylýan ýokary okuw mektebi wagtlynça Kerki şäherine göçürilýär. Şeýdi we Muhammed Mal Lukmanow bolmak üçin Kerki şäherine okuw gitdi. Ol okap ýörke kino görmäge barýar. Şol kinolary tomoşa edip hem onna bu sunugata bolan höwes dörüýär. Bir günüm gazetde ýazylan bildiriş okuýar. Şol bildirişde Moskwanyň kinematografiýa institutunyň mugawlymlary Aşgabatda şol institutuň artistçilik bölümine türkmen oglun gaýdlary sinege çağırýar diýip ýazylypdy. Muhammed şol sinege barýan. Ol sinegden üstünlükli geçip kino institutunyň artistçilik bölümine okap başlaýar. Ol okuwuny tamamlap kino rejissöri bölümine okuwy girýär. Okuwuny tamamlap Aşgabada gaýdyp gelýär. Muhammed Söyünhanow bilen men 1958-nji ýylyň gyşynda Moskwada metroda tanışdyk biz. Köp adamly Moskwa şäheriniň içinde. Şonu da bir kimden türkmenimiz bir duyduk biz. Ondan soň biz tanışyp haýsy ýerde okýanlygymyzy bilen gyzykdandyk. Ol aýtdy, Muhammed aýtdy, men diýdi bütün Soýuz Kinematografiýa institutunyň diýdi, çeper filmleri goýan kino rejissörlüğini okyan diýdi. Men be diýdim. Gaty ýakyn adam, hasam ýakyn adam görünýär ki. Menem diýdim, Anatoliy Vasilyevich Lunacharsky adamlaky teatral sunuwaty institutunyň kino aktyorlary taýýarlayan institutuny okyan diýdim. Ben maňa begenni. Ay kimi diýdi, bu malanda kärde bolup çykdyk diýdi. Ha o şeyde bolup çykdy diýdik. Andan soň gurrun gylygy berdi. Aýtdym, her kim halipasyny okudýan muallim bilen gyzykdyp başlaýar. O muallimden hemmeden dünýä belli halipalar, ustadlar. Ondan ýa-ni men kim muallim bol, hüner muallim bol, hüner halipaňyz diýdim. Moli men muallimden adyny tutdy. Olam aýtdy, "Ay, nega muallimler sorar?" diýdim. Ondan olam aýtdy, "O näde beýle bolýar?" diýdi. "Institutumyz bilen aýra" diýdi. "Ýöne ol diýdim, ol esasy käringizden okudýan däldir men" diýdim. "Kino aktýoryň ustadlygyndan okudýandyr" diýdi. "Ha, o" diýdi. "Onda näme diýdim, hüner muallim agdamadyň da olar diýdim. Ay, şu muallimler maňa gaty ýakyn diýdi, güllübi." Ondan soň ol özüniň hüner mualliminiň dünýä belli halipasy. Onu bilen ýa-ni ady bilen tanışdyrdy şey. Ana şey şu 59-njy ýylyň gyşyndan bäri Muhammed Söyünhan meni kimden şol tanışdygymyz dostlugy ýogurlap dowam etdi. Men Muhammed Söyünhanow bilen ir wagtda tanışdym. 70-nji ýyllar töweregdi. Rejissör Muhammed Söyünhanow şol wagt Muradym Jadyly kitaby diýen filmni en kıyın işlerin biri aktör saylamak. Onu da çağlar saylamak. Şol filmde bütün Aşgabatyň mekteplerine aýlanyp, ýa-ni şol çağları saylardyk. Çağlarym her türlü bolýardy. Daşy keşbi ılayjak gelse içki duýgusy ýok. Şol çağları saylap, ýa-ni Muhammed Söyünhanyň ýanyna getirirsin görün. Ol ýem şol çağany görüp, şol keşbe gelişekmi, destine ýanky bilirdi. Ay bir kagaz guruluşurdy çağlar bilen oýun ederdi. Ýöne ondan ýene de Dilmurat gözlem boljak diýe bir tüýsürek diýip ýene de gözüge çıkarardı. Filmde ul aktörlerim oýnady. Onu ýa-ni Muhammed Söyünhanowyň öýüdi, ýa-ni Sonumrad we ýene kän ýa-ni ul aktörler oýnap, tomoşaçylar gowy kabul etdi. Çağı bolýardy. Ýa-ni olary finaldan geçirende o finaldan geçmeýän bolýardy. Şonu da Muhammed Söyünhanow şoňa "Yok, sen bolanok" diýmedi.
yuvaşlık bilen sen inniki filmlerde hükman surata düşerdin. Ya da yakın wagtda çağırır seni yine de şunlar gürleşir deyip mülayim sözlep çağılary şadiyan gaýdar ýaly dertleşir. Birek gaty yakynlyk hünerimizem bir bolan sebäpli. Men ol kino aktörlükden soň ýanky Muhammedin Okan kino rejissörü Okan dünýä belli kino tarapy institutunda bütün dünýä kinosynyň atasy Lev Kryushow'un elinde şefer filmleriň kino rejissörüni gutardym o ýerde. Onun için ikimiz yine kayardasın bolup çykdyk. Indi şu ýerde bir Muhammed Söýnanowyň bir kino rejissörü höküminde bir kısaça haýaty resim edýär. Rejissör kan bir-birine işleýiş usullary, haýatiyetleri bir-birine meňdimi. Indi Muhammed meýleki rejissörü meňdimeýän tarapy onun adam tarapyn mülayim, sakdan ýaşy mülayim. Ol hünerde mülayimlik kemişet, mülayimlik saklap bolmaýar. Köpçülik bilen işlenýär diýjekläriň wagtyna bolany kynlyk bilen bolýar köpçüligiň üstünden. Ana şu ýagdaýlarda da şu kynçylyk, önümçilik ýagdaýlaryna da Muhammed özüniň şu mülayimligini, ýokary adamkäçiligini, gaşyn sıtman, sesine gataltman alıp çykan adamkäçilikli adamlardan. Ondan soň ol rejissör höküminde aktörler bilen işlendi. Esasy kino rejissörüň kyn, agyrly ýeri, gapmagarçylykly ýerleri, sebäbi artistýanyň her öz başyna bir kelle olar. Olaram öz döredýän keşbiniň, ýasaýan keşbiniň nämesi? Eýesi, ustady. Jogap berýär. Önümçiligiň dartgyn ýagdaýlaryna ýa döredijlik ýanky çekişmeleri bolýar aktör rejissörüň arasynda. Ana şu ýerlerde da şol özüniň mülayimligini, adamkäçiligini, ýokary adamkäçiligini saklap bilýärdi. Bolýar hemme rejissöre ýetdirmeýär, sebäbi iş özi hemişe dartgyn ýagdaý. İki filmde işledim. İki filminde de ikinci rejissör bolup işledim. Onun ikinci filmi Ýartolokdy. Ol bir Türkmeniň naýbaşy ertekleriniň biri de ýöne ertek almak gaty kyn. Diňe bir ýanky aljak ýerlerini gözlemek. Olum ýanky gözlän ýerin erteki bolmalylar. Ýanky dağlar, düzler, gumlar, her türlü oğudun ýerler bolmalylar. Söýünhanow edebi ssenariýany alandan soň filmin bolýa alaryn diýenden soň ol edebi ssenariýanyň üstüne gaty köp işlerdi. Şol bolup şoň eline işlemdi. Şo zatlary öwrenip soň maňa nusxa boldy şo zatlar. Şo zatlaryň ählisini men ýazardym, jikme-jikme üstünde işlep filme taýýarlyk görürdüm. Ýanky Ýartolok ertekli olun çağlar barada. Şol filmden belli rejissörümüz Meret Atahanow, Durdu Saparow, Akmurat Beýşimow, Sabra Ataýewa şol filmde ähli aktörler şolurda olaryň ustad aktörler, olar bir diýen sözüňi iki gaýtaratmaýan aktörler. Şol filmiň gowy çykmagyny da aktörleriň zähmeti ýatyr, ustadlygy ýatyr. Käbir tilsimler bar, ýanky ýartowlugy kiçik çeltmeli. Şonu aýada goýmak üçin şol aňyrda oglany goýup berde kameraň öňüne ýanky aktörüň aýatyny goýulurdy. Şeý dep ýanky şonu birleşdirip ýanky alnarda kiçik edipden aňyrda kiçik görünýär, aýa uly görünýär. Şoň üçin aýaň edil ortasyna dronýal edip ýanky anýardy. Garada men on köp filmlerde düşdüm aktör hökümünden. Men iki tane hünerim bolan sebäpli. Kän kinolary aktör hökümünde kän keşipleri döretmeli. Oldum soň üçin de şu Muhammed bir film goýsa meni çağırırdy. Köp adatlarda özüm film goýamsam bu çaklyga bary bilmezdim ýöne. Şu özüm film almayan wagtym bolsa o çaklygyna Muhammedin barardım. Sebäbi Muhammed Söýünhan bilen
aktör bilen rejissörün arasındaki iş gatnaşıgy gaty gowy ýagdaýda, dörejlik ýagdaýda diýýär. Sebäbi ol näme diýär ol aktör artistin zady erkinlikden juda käbir artist çykyberse, şo öz keşfiniň esas maksadyndan gapdala gidiberse, onu hömmet ýolçuk bilen göwnüne demen saklardy. Düýdüşemdäle maslahat ýaly onun näýdi? Gaty sypaý ýagdaýda. Düýdürtdi, öz gerek zadyna mulaýymlyk bilen alardy. Ana bir mulaýymlyk şo şeýde dartgyny iş fırsatlaryny hemme rejissöre ýetdirmeýär. Indi men bilen işlenne. Oňa biraz kynrak bolýardy. Bir tarapdan ýeňil bolýardy. Olam rejissör, menem rejissör. Düşünmek ýeňil. Dil bilen düşünmek näme etmeli, näme maksady var, näme talap edilýär şu ýerde. Olay diýýärdi, sen şu ýerde rejissörlüň ýatdan çykar diýär. Sen näýdir rejissörüm boljak bolsaň diýär. Sen şu ýerde häzir diýär, men çaklyga çagyran artistim senni. Şoň üçin gel diýär şu ýerde gaýrat ede dostum diýär. Rejissörlüň ýatdan çykar diýär, maňa gerek zat etsin diýär. O ýördüň gerek zat öz filmde ödüň edersin diýip şey. Şonu da göwnüne degmen şeyden biz ikimiz gaty mulaýymlyk bilen dostlukly ara ähengde ýene alalar şeýle gelerdik biz. Ýöne käbir ýagdaýlarda birazcık çekişme odagy çekýärdi, o çekişme bolaýmalylar. Ýöne çekişmeň netijesi diňe näme bilen oturýar? Şol filmdäki şol keşfin talap edýän zadynyň peýdasyna oturýardy. Adamzat diýen ýaly iň gynançlyrdy. Allar kötäniň ödem bütünlüi adalatsyzlyk bilen eşegi kejir haýwan hasaplaýar. Bu näteňet uzak wagt bäri dowam edýän ýalňyşlyk. Hakykatdan teredende diňe uğurny ýitiren kejir uçgyrakda çöl giňişligini tamdyr ýaly ýanyp duran gara ýola çalşalyp akylly haýwany ýalwaryp biler. Şol gara ýollan bolsa işlenen benzinin buğurup ýiti gelip duranlar. Eşek şeýle pikir edýärdi. Ýöne sypaýçylyk edip olmuny allar köýde aýdan okdy. Ýöne el gallyrmak jedelle hiç çaçan delil bolup bilmeýärdi. Hany göreli, sen ýe köýdüň uzak gidermikäň diýip eşek eşitdirip pysyrdy. Ýöne allar köýde gynansagam bu sözleri eşitmän gitdi. Ol ýe köýde gitdi. Öz dostunyň hyýaly dönükligine ejir çekip gitdi. Wah durmuşda ýene niçe düşünşmedlikler bar diýsene. Gadyrdan näme siz beýle pikire batyp gedilinje diýäňiz. Onno da giň ýoluň üstünde. Bu ýolla mehanizmleşdirilen ýigitler ýokary tiýillikde iki ýana haýdaşyp duran çagdy. Men lapym keç hormatly ýigit. Men özümiň iň gowurýan dostumy, haýwan ýyly atlanyrlyan eşegimi ýitirdim. Onsoň ine şeýdip gam gussa bilen ýekelikde barjak ýerime ýetjek bolup barýan diýip allar köse jogap berýär. Siziň ýüz keşfiňizde maňa tanışýaly? Maňa gulak atsaňyz lan. Siz allar köse dälsiňiz-de, ha? Hut şoň öz diýip lapike çağlar köse jogap berdi. Bu ýigit ilki Erbet Semiz adam mukadidi. Ýöne bu sapar ol mulakatly ýigit bolup çykdy. Siz alla ýana dälsiňiz. Takalymdan and içýän, men allar köseniň munasyp jogabyny eşitýän allar köse. Men söýgüli, şadýan allawçym. Ýeri heýde bir nähiller bir eşe üçinem lapyny kejeder ýörerlermi diýip mulakatly Semiz adam aýtdy da hoglukmaç ylgak gitdi. Ine, sana sowgat berýän. Hoş sag bol, allar köse diýdi. Siziň özüňiz näme? Men bolgutmokçy diýdi de, mulakatly Semiz adam öz dostlarynyň ýanyna ylgak gitdi. Hoş sag bol, bu gatygowy motosikller eşekden oňatdyr. Iň bolmanyna gulaga asýa. Hoş sag bol allar köse, hoş sag bol.
Yaha motosikl täze hojaýyny öwrenişmedi, ýa-da hojaýyn motosikle öwrenişmedimi belli däl. Ýöne tehnikanyň berje gadaryna köp garaşmaly bolmady. Motosikl öşdi. Tasarruflarda bile bolduk, iş taparlarına, halkara kino beýatçyklarına bile bolduk. O ýerlerde de ýanky şol iýlen eden filmlerini gaty için teredip şol filmler görkezden, kän filmler görkezýär ýerde. Şonu da görkezýän filmlerden galman iýlen eden filmler teredip, olardan köp zatlary öwrenip, ýa şol ýanky beýatçyklarda köp zatlar görünýär de birekten bilmek, öwrenmek, tezliği alışmak diyen vaatları. Ana şolar ýaly beýatçyklarda Muhammed şynna kaýgarýardy. Bir käbir ýagdaýda da ýaltalyk edýärse, giçdäki şol film görkezişler bolanyny, käýerde ýadarken bir ýadaglyk zat diýip barmaýan ýagdaýymyz boldy. Ýöne o ýekizje şol görkezlen film syptyrman terederdi. Onu şol gaty uly mektep hökümine de kabul ederdi. Yetirme seni yele boş, anada çağırdım hey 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 hey, dedin bilin bile boş hey hey hey, anada çağırdım hey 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 hey, dedin bilin bile boş. Çapatıma çap, çapatıma çap, çapatıma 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 çap, çapatıma çap, çapatıma çap, çapatıma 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 çap. Kara gözlü gülümü vak gülümü gülümü, nerede bolsa tamata. Kara gözlü gülümü vak gülümü gülümü, nerede bolsa tamata. Aldın gülü adi sen, yaş kalbimın vadi sen. Kaybı etme gıyratın del hey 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 hey, altı var kazadi del hey hey hey. Kaybı etme gıyratın del hey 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 hey, altı var kazadi del. Kino rejissör Muhammed Höýünhanowyň suraty düşüren filmleriniň köpüsi gülküli filmlerdir. Şeýle filmleriň birim 1972-nji ýylda suraty düşürilen Meniň dostum Meloguş adly filmdir. Ol bu filmde kino we teatr sungatynyň ustatlarynyň ençemetini suraty düşürýär. Olardan Durdy Saparow, Akmurat Bäşimow, Sary Garriýew, ogullardy Mehmet Guliýew, Täçwiýew Gafurowa, Kakajan Aşyrow. Bu film halkyň ýadyna galan filmleriň biridir. O näçik? Nire alıp barýaň hanaýt? Ya bu senin işin mi? Altı gel. Men size mehmanınız yeterlikle. Ondan soňam ewel şerman mar ýerine biziň ýaly bir hepden hiç köri ýok. Altıcan, sen mehman bilen işin bolmasyn, bar. Ugry. A belki mehman birden garasyn saýlar. Hey Altı. Hey sen haw. Dileň sakla. Tonaňok. Ulyny kiçiň teýlaňok. Bolsuň näýdi? Siz näme beýdip? Irsaraşyp dursyňyz barym öýüňizde söwüşüm. Hay sen ol. Dilli ber. Yine bir gede gaýdýan. Ya men ýaşol. Toba. Ha? Bular bizi öýümizde de goýjak gelir. Lazım eýgilikmän. Uy, bäşim bi sen mitin? Menle. Hani? Mene badymra ol. An şo bi heppe. Wahy. Meniň iňni oyny desek eder. Meniň ço bolsa entek näme görýän? Men onu yola getir. Men onu yere girenem bala tapar.
bolşaly kino durmuşunu da tertip düzgün berk bolmaly. Hüseyin Hanov şu tarapdan tähin adamdy. Menin her ikinci rejissör olup aktörleri irden çağırırdım kinostudiya. Olary geydirirdim, yani grim ettirirdim. Olun iyiyem men gelmekam Hüseyin Hanov. Iyiyem kinostudiyada. Gen alırdım. Şoň aly öz işine berilen adamdy. Ol ýanky giyjän galan adamyny, ýa bir düzgün bozan adamyny erwet görürdi. Ol bir mülayim adam bolan soň şoň aly giyjän galana da käýemezdim. Ýene bir kelletini ýaýkaýardy. Eýem şol adam düşünürdi şu wagt. Gaharynyň gelýänini, giyjän galmalar diýenini düşünürdi. Şoň aly öz işine bir adamdar. Kewat oýun edip men degirdim de Muhammed ağa temir öýde bir bolýam irgelim diýsem sen ömür meniň öňümdemi diýip aýlardım bolýan. Aýol gülürtden hem benim ikinci öýümde men iş yerimde diýip jogap bererdi. Bizim Türkmen halkymy kinony sunuwady bu görýärler. Olar ýolda ýyza barýakan seni tanap, hormat goýup, saklap, garaşdyrmaýan soralar berýärler. Tomoşaçylar, olaryň haklary bar. Hatlar ýazýarlar. Ana şonda menin halkyň aňyny galan keşplemiň içinde şo Muhammed'in hem ýanky bir iki san keşip halkyň aňyna galanyny belli bolýar. Sebebi ýatda galan keşipleri bilen, şolaň atlary bilen men adam tutup köpçüliň bir söýen keşip bar. Onuň ol atlary men tutýarlar. Onu da ýanky gara gijen diýerler. Onu hamam tomoçydan has bir söýgüsini gazanan ipdiýse bolu hakykatdan hem şeýde durmuşyň öýde subut etdi. Halk bizden bir meselede baha vermekde olar bizden beýi bolar diýär. Biz öýet hazamatymyzy, sunuwatymyzy orta etýär. Halkam bize baha berýär. Gara janagy bagyşlan diýip käs saklaýarlar, uly hormat bilen, spaçylyk bilen. Bir ýekeje soragyňyz bar, mümkin burda gaty bermeseňiz. Aýdyň diýen men o soraglary öwrenşen. Şo diýär ýanky gara gijen filmini oýnaňyzda diýär. Şo keşipde üstüňizden diýär ýağ goýdy diýär. Şo ýağ diýär hakyky ýağmy ýa, ol ýa hakyky däl ýağmy diýerler. Kino alýan kamera bar diýen. Şo kino alýan kameran hiç allap bolunak diýen. Ol şol hakykymy, hakyky dälmi? Şoň hünermenlerinden beter şo kamerä görýär diýen. Şoň üçin hem hiç ýyl oýurdy, ýatamalyk ýok. Birden duýdansyz guşanlar bolýar da çenler. Uy, garagy, oy appa adam ekeniň Allah diýenlerim. Bulan käbir ýerde siziň öz adyňyz, hakyky adyňyz bam diýip soraýanam. Ondan benim adım aýdýan familiýam bar. Alla näme adyňyz, alla näme familiýaňyz bar eken diýenlerim. Diýip tomosynyň içinde her hiller bolýardy. Değişmay diýenler bar, değişmän sunan aýdýanlarym bolýar. Esenem näme bolan değişmay diýenem gorlamaly bolýan, değişmän aýdýanem gorlamaly bolýan. Gepiň tümmekleri köp derejede bir Muhammed Hüseyin Hanowyň hyzmaty. Kino döredýän adamlar, kinonyň rejissöri, kinonyň operatory, kompozitory, şol adamlar bir-birine düşünüp iş edenine ol iş halka yaraya. Köplenç Muhammed Hüseyin Hanov çağlar barada film alardı. Şonun mukadiyen menem Fehed'in Tomsu filmi, Cadıl Hüncü filmi, Cennet Bağı, Ak Pamuk, ehlisi çağlar bilen bağlı filmler de. Halkın yüreğinden turuyan, göğünden turuyan keşipler diýip galmy ol ýönerden döremýär. Bir ilkinji nowatda şeýerde rejissör bilen artistin aratyndaky köp çekişmeler. Şol çekişmelerim ýöne bir çekişme bolup galman. Şu halkyň göğünden turaýjak derece hakyky tunwat eserine ýetirläýänine şo halkyň aňyna galýan şo artistin adyram öz ady bilen näle şo keşfin ady bilen tutulýan ýatdan çykmaýan keşipler galýar. Bir ýene bir gaýtalýan
Bir dine ol artistin özünün bedentligi dälle berdi. Dine şo rejissörün ulu tarapkärligi bilen, ulu çekişmeleri bilen. Şo göňüne zay edýänçe rejissörün ýasaýan keşiplerden biri bolup çykýar. Hemen Türkmen Devlet Medeniyet Institutu'nun muavini. Men öz kärimden rejissura hünärinden sapak berýär. Halipalar barada taliplere gurrun berýände, olum yankı geçen ýollary, eden işleri, olum häsiýetleri, ýaşlara halipalyk edip nähili eserler goýup gidipdir. Şol barada talipler bilen gurrun edýär. Onun hemmesi bir mektep şeyle halipalara hormat koýanlygy üçin hormatly prezidentimiz janysa ömrü uzak bolsun. Halk üçün ulu hizmetler eden, ulu iyizler galdıran, halkın söýgüsini kazanan şahsiyetlerimiz üçün şu tele yayınlarda ýatamaga da şertler ödeýän üçün hormatly arkadaşymyzyň jany hemişe sağ bolsun, başı dik bolsun, hemme işlerim ura başlandy.